Bayramçılık konsertinin başına Quruluşyk we Senagat toplumuna tapawutlanyp zähmet çekýän görelili işgärlere hormatly prezidentiň adynyň gymmat we halay ýadygarlyk sowgatlary goşurly. Sowgatlary ýüzlerini silip uly hoşallyk bilen kabul eden zähmet sür işgärler bildirilen şeýle hormatlylyk üçin arkadaly gahrman Serdar Bakimde gahrman arkadamyza tüýsürekden hoşallyk bildirmek bilen alkyş sözlerini beýan edip berikçän salyk uzak ömür giňgermli döwletli tutumly işlerinde geljekde uly üstünlikleri we rawaşlyklary arzu etdiler. Şeýle-de sowgat goşulan Quruluşyk we Senagat toplumynyň işgärleri geljekde de ihlasly we tutan ýerli zähmet çekip öňde goýulan wezipeleri berjä edip watanyň ykdysady kuwatyny artyrmak arkaly beýik garaşdyrmyň potolandyrmagyna mundan beýlegem munasip goşun goşuklyklaryny ananlardylar. Soňra sahnada aýdym saýda çykyşlary ýaýwanlandyrly. Onu ýurtymyzyň görnükli we meşhur estrada aýdymçylary kimde belli aýdym saýdy we tantyraçylyk toporlary çykyş etdiler. Olaryň ýerine ýetirmeginde berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda gahrman arkadamyň saýasyny we arkadaly gahrman Serdarymyň ýol başlygynda amala aşyrýan beýik işler wazp edýän joşguny çykyşlara giň urun berildi. Soňky ýyllarda hormatly prezidentiň tagallasy bilen ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýetli wakalar aýdym saýly çykyşlary bilen utgaşdyrylmagy asly däwe urly. Munyň öde ýurdumyza aýratyn ähmiýet berilýän asly işleriň ähmiýetini hasam belinde götürýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ular boýunça gadanýan ösüşlerini wazp edýän aýdymçylaryň saýdanalaryň we tanşylaryň çykyşlaryny konsertde gatnaşylar ular ruhy belentlik bilen tomaşa etdiler we şowkyny il çarpışmalary bilen olaryň tehinini uly baha berdiler. Ýurdumyň durmuşyna belenilýän hunar bayramçylyklaryň aýdym saýly çykyşlary bilen utgaşdyrylmagy aty watanymyzda giňerimli beden şäherleň ähmiýetini hasam belinde götürýär. Şolar wagtyda konsertiň dowamyndaky çykyşlary halkymyň jewitliginiň hemde döreçilikli zähmet çekmeginiň we alhamynyň bayramyny uğurlap öňde goýulan önümçilik maksatlaryna ýetmek üçin öňe tarap anamly ruhy bilen we şadyan gadam asmaga egsilmejek joşgun berdi. Medeniýetde diýençilik Hunar bayramynyň belenilmegini öpçün etmekde medeniýet we sunugy dostatlamydan gatnaşmagyna geçirilen şeýle çäreler puduň işgärleriniň we ähli ýerleşmeginiň ruhy belentligini şeýle-de watan süýçilik duýgularyny artyryp olaryň geljegi bolan anamyny hasam berkidýär. Gurulan bayramçylyk konsertde ýurdumyzda medeniýet we sunugy dolgamynyň ösürmegine şol sana artistleriň saýdanalaryň ýerni terjeleriň özdekin ukyplaryny dolu derejede açyk görkezip bilmekleri üçin döwlet derejesinde uly üns berilýändigine aýdym şaýatlyk etdi. İnsanlaryň ruhynyň galkynmagynda ören täsirli bolan aýdym saýdyň ýakymly belend uwadynyň hemýeşe adamlaryň hemrasy bolmagyny gazanmak ýurdumyzda gahrman arkadamyň ýoly goýan we arkadaly gahrman Serdarymyň poto dowam edip alparýan ýeşleriniň eler tuturýan möhüm ugurlaryny berdir. Şoňa görä de geçirilýän şeýle medeniýet şäheriniň hemme taraplaryň gurumçylyk derejesine uly ähmiýet berilýär. Munyň şeýle konsertiň dowamynda aýdym gözi ýetirmek boldy. Sahna bedeginden başlap artistleriň ýerine ýetirýän eserleriniň batmuny bilen kywaپ gelýän olaryň lawaslaryny çende ähli zat şol sanda sunugy saatlarynyň hereketlerini utgaşyp tomaşaçylarda uly täsirler döredýär. Şeýle bolan soň Hunar bayramçylygynyň hormatyna gurulan konsert mazmunyna münasip derejede geçip tomaşaçylaryň dowamly el çarpışmalaryny gazandy. Bu bolsa artistlere täze hyjy joşgun we alham bagş edýär. Şeýlelikde Quruluşyk we Senagat toplumynyň işgärleriniň Hunar bayramyna nasibetli gurulan dabarlar gahrman arkadamyň saýasyny we arkadaly gahrman Serdarymyň ýol başlygynda puduň galkynçlyk adamlary bilen barha öňe gidip milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilmeginde ulgamyň işgärleriniň munasip paýynyň bardygyny äşkär etdi. Alkışlarımız belli şu an.